Yurdumyzyň jemgyýetçilik durmuşynyň ägurt uly mümkinçiliklerini hemde halkymyzyň ruhy dünýäsiniň köpegişgünli urlaryny özüne jemleýän medeniýet hepdeligi, özüniň köpegişgünligini halkymyzyň täze üstünlikleri ruhlanmagyna gönükdirli. Oň çäklerini gurulýan dawralar hemem halkary ähmiýetli çäreler medeniýet hepdeliginiň ägurt uly giňişligi öz içine alýanynyň nowatdaky beýanyny urly. Döwlet Mehmet Azad adyny arkada şäher kitaphanasyna geçirilen kitaphanalaryň ilmi we usuliýet şäherlerini döwrüp ýola goýmagyň hemde kemilleşdirmegiň ileri tutulýan urlary atly halkara maslahat täsirli pursatlara baý boldy. Maslahat atnaşyjylar ilki bilen döwrüp kitaphanada ýazmalarlaryny neşir önümleriniň sergisi bilen tanışdyrar. Maslahatda çykyş edenleri gahrman arkadamydan hemde arkadagy gahrman serdarmydan döredän eserleriniň ýurdumyzyň kitaphanalarynyň gaznalaryna möhüm orny eýleýändigini belediler. Nusgulyk eserleri ösüp gelýän ýaş nesilleri watan söýjülük, halallyk, zähmetseýörlük ruhyny terbiýelemekde gymmatly gollanmalary öwrüli. Şeýle hem maslahatda gatnaşyjylar türkmen halkynyň amaly haşam sunatynyň ähmiýeti, onuň dünýä nusuly gymmatlyklary barada giň işleýine maglumat berdiler. Şeýle-hem maslahatyň dowamyny dünýäniň ödürli ýurtlarynyň ödürjülük birleşmeleriniň haşan kitaphanalarynyň ýolbaşlarynyň hemde wekilleriniň onlaýn görüşinäki çykyşlaryna giň orun berildi. Munyň özi soňky ýyllarda halkara derejesindäki maslahatlaryň hemde forumlaryň geçirilýän merkezine öwrilen Türkmenistany gurulýan giň göçerli şäherlere halkara giňişligine ägurt uly gyzyklanma bildirilýändiginiň aýdyň subutnamasy. Maslahada onlaýn tertibine gatnaşan mehmanlar sebitde diňi taýy bolmadyk arkadaş şäherine geçirilýän maslahada gatnaşmagyny özleri üçin aýratyn hormatdygyny belediler. Hemde bu şäheriniň urdaşdymlaryň arasynda halkara gatnaşyklary işeňleşdirmekde hemde kitaphanaçylaryň arasynda özara tejribe aşmakda aýratyn ähmiýetlidigini belediler. Şeýle-hem giň şöyle şäheriniň dowamyny kitaphanalarydaky eserler bilen tanışmakda elektron mümkinçilikleriň bardygy, şeýlelikde kitaphana ulgamynyň işiniň döwrüň talabyna laýyk derejede kemilleşdirilýänligi, hemde bu işte häzirki zamanyň sanly tehnologiýalarynyň mümkinçilikleriniň giňdeni ulanylýany baradaky çykyşlara orun berildi. Maslahada gatnaşyjylar ýurdumyzda gahrman arkadamydan başynma şany ägurt uly özgertmeleriň arkadagy gahrman serdarmynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň kitaphana ulgamynyň işiniň kemilleşdirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini nygtadylar hemde munyň üçin tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler.